Ayap koy. Eger tehim parasadın bar bolsa, pataratmada özün üçün ayap koy. Bu durmuştur her gün bir sual verer. Şu suala cogap edip eylap koy. Bazara çıkarma haridar göldäp, yönü tanmykda da şüýretme gillap. Gepin dinlenmese güzapdyr güzap, gep kadryn bilýänler saylap koy. Akylyň möwrüti geçti diýseler, paýhasyň hümmeti gaçdy diýseler, arkaýyn mol, akyl ýene küýseler, harlanmasyn urjak ýalyp berip koy. Öz akylyň özüňe bolmasyn noksan, söýmedige hergiz süýkenme insan. Çeşmäňden suw içdin diňe bir suwsan, bu pent bilen gulagyny gazap koy.